Hemmeňize salam, oglanlar, gyzlar. Bu magdaýlaryňyz janyňyz sagmy? Bugünkü abzordaky maşin tutuş dünýäde iň köp satylan maşinlaryň biri. Biziň ýurdumyzda ýaş oglanlar söýüp sürdi wagtynda çıraçylygyň nyşany bolan maşin Toyota Corolla. Toyota adı lakımı Corolla. Görüvü göremok salamımı yolla. 19 yaşadı 18'lik teker. Köşede dine bir aylanyan yaliye kör. Yaşılan yaşıl. Meselede bala maşina aşık. Meselede tiligen sene naşık. Meselede mene mesele yok. Sene mesele ken. Yaşılan yaşıl. Meselede bala maşina aşık. Corolla'ny Toyota kompaniýasy 1966-njy ýyllarda çykaryp gelýändir. Bu maşinimiz biziň 10-njy pokoleniýasyna degişli. Bu maşinimiz 2009-njy ýylyňky. XRS komplektasiýada. XRS bolany 2-4 bolýanlar. 2-4 ýa mehanika ýa-da avtomat. Bunymyz biziň avtomat korobka 2-4'lük. Şu Corolla'nın aýratyndy eýlek Corolla'lardan 2-4'lük motory. 2-4'lük öküz kellede, 2-4'lük dut kamrada gelýän motor. 2-4'lük dut kamrada, 2-4'lük öküz kellede gelenni ejidi görýär. Corolla'da gelse bolsa daýo görýär. Serdiň 1.8'lik motor primerna 10 sekundda çykýar ýüze çende. A bu maşin olsa 7 sekundda çykýandyr nolan ýüze çende. Maşiniň daşwydyna gatkan bolan görýär. Wagtynda ýa aýtdym çıraçylygyň nyşany bolan maşin aşgabatdy, wapşy erwedet bedap sürdüler. Bu Corolla bagyşlap reperlamyz aýdymam düzdü. Ýanky ogadan ýerinde siz türkmen rew görürsiniz elbetde. Corolla'ň abzoruny Corolla düzülen aýdym oýmasak bolmaýar. 2012-2013-nji ýyllar gaty goýadym men. 10-njy klas wagtymda, 9-10-njy klas wagtym. Şu maşinler her bedap sürýärler. Bundan öň Ladalardy. 7-nji, 15, 6 gowy edip bedap çökürüp sürýärler. Ondan soň bu Corolla moda boldy. Bu maşiniň tutuş dünýäde kän satylmagynyň sebäbi gatyna ýorjun maşin. Kän bir döwülip ýatýanlar, kapyz maşin däl. Hadawoy gatardan. Hadawoynamyň adam ýok. Şuňadyr polny hadawoyny geçeňizde de $500 çyksa çykar bolsa o da çykmaýar. $300 da polny bitdi. Corolla sırk görenler bilýändir. Bu maşiniň uly bir minusy bar. Ona men arada bildim. Gaýa diýdiler, nähil gaýa diýsem, aýdy özüm avtobanda gitmeli bolum. Atabeň toýunyň wideosyny görenler bardyr. Gittim S-Class Corolla'da, Go Corolla zaryajyny da. Basyp barýan bolyn, 120 ýetýän maşin. Şey diýip barýar, daro ýylan ýalara. Furaň zadyň ýanyndan geçsege, iki eliň bilen ruly tutup ýapyp saklabalar. Lexus'da, dut kerde da, dut hawalany da oň ýarak sat ýok. Ýöne munna gat elbet gaýan eken maşin. Corolla sırk görenler bilýändir. Ýöne bu maşin gat ekonomiçni. Gat ekonomiçni şu sebäpdenim tutuş dünýäde söýülüp sürülýär maşinlar. Şäher iç üçin mundan ideal maşin ýokmy kaýdyan mene? Şäher içinde kredit berenler mamynlar. Daja Aşgabatdaky taksiler var, olaram Corolla'dır, instagram olsaňyz. Şu taýgam näçe Corollalar oýly? Maşin wapşe binamyz döwlenok we ekonomiçni. Olar mehanika da ýalňyşmasam. Hemem amatlydyr bu. Şu maşin eýleki modellere garaňda has amatly. Şu sebäpden tutuş dünýäde köp satylýar. Bu maşin da biziň şuňa Zavatsko 17'lik diskada gelen S-Class'ın diskasları. Ýöne bular komplektatsiýasyna göre şu diska ütkenler. Hem şoň razmer ütkenler. Maşina nirden seretseňem vitraşy ba öňünden, ýzyndan, gapdalyndan. Asobina şoň lüw gatogadan vitralay. Lüw popularny edenem şu Corolla, bilýärmi şonu? Lüw popularny eden şu Corolla'dyr. Lüwkli Corolla. Bir wagtlar oglanlar ölüp ýatyrlar o şu lüwkli Corolla diýip. Essalama. Indi salonu eçeliğine terdim oğlan şunu açık. Daracık, dar oyçular. Sığmak kıyınlar ne? Rul gat oğudan. Salonu in oğudan gören adım rul maşinin. Serdin S-Class'ta ve XRS'ta şunlar rul gelýär. Prastoyda 3 köşüktür. Bir rula mebel vaniyet oğlanlar. Men Siena'myň rulunu van edipdir serdin. Eden işine baka beriňine. Oğlanlar videomuzdan görüp barıpdyr etdiripdir serdin. Idealni.
Maşinin salonu mebel etmeli olsa, rul mebel ya koja tiktirmeli olsa, arkayn vanya bilen habarlaşıverin. Bu maşinimiz bizim koja salon. Şulon edil şun yalak koja gelýän ammadyr, gelmeýän ammadyr. Gelýän gatty azdyr bulan. Köpsünde daşy S-klaslan köpsünde mata gelýär. 500 kor Tiptronic korobka ulanlar. 2-4 motor. Start stop'tur we start stop koyulan, asla start stop gelen bularda buna start stop koyulan ulanlar. Elbette klimat kontrol, cruise kontrol we multi rule, biram lipistok. Bu lipistok näme gerek? Tiptronic'e goýup çapşaňyzy razgon reskallarjak bolanyňyzy goşşa aýyrýas kory. Berden beýdi oturaň doktary. Tarpeda berde plasmas ele olanlar, ýöne gat plasmas. Biraz jostkraktır maşin. Hadovoy ýokmy? Hiç il ütköşük gymmat zat ýok. Ýöne ol prostoy hadovoy. Şoň üçin hem hadovoy geçmek Katardan. Berde şuňa çykyp bardaçok, 2 sanak. Ýokara puls alman, aşağı köprak zat. Berde de şeýle kiçijek barjağış. Ýöne süýşen eken patlak kolýa. Berde pastakanik, kofejik koydum, sürdüm gittim. Bu maşin ýaş olanlar üçin ideal maşin. Bilen näme üçin? Köp ýaş olar öz gazanp berer. Biz ýalak gaty bir ken pul bolanok başlandy. Lüboy bir işi. Ana döwülmeýän maşin maksimum zapçasardan. Daşa şu maşiniň zapçasy julu dönemardan olanlar. Barip göreň. Ýygyny şuň ýaly darrak. Ýöne mundan näli? Ýenedir sizdenler biraz öňe süýşürip gysylyp bara otursa, ýygyny oturmam normal. Edil krey üçin bolýan bu maşin. Şäher içinde krey etmek üçin bolýar. Dalny ýoly krey bolanok bu. Bir şu maşina pretenziýa Ulubatda gaýa, biram gatrak. Bolu başga pretenziýa ýok. O da ýöne bir zat da şu ýerde aýtýas, gaty diýäse, şu has ýumşak golansa, şuň hadowyny geçmek, şuň zapçasy gymmat bolar. Lexus ýumşak. Ýöne hadowyny geçmek bolsa gymmat. Bilen puluňy öwredä dalýanda. Men pikirim bu maşyny öz bakymda diýär. Bagajny kiçijek olanlar. Şu ýerde ýa bilen tanıştyraýan olanlar amatly we gowy gözleýänler üçin 10 ýaş 40 we 20 elde kim goýan bolsa arkayn green hill goýup bilýän olanlar. Pakka şular bar. Basym 10-40 melýär, 5-30 eýleklen hemmesi gelýär. Apisi ýokary SP esasatdyr ýagda şol. Ýene bir aýtmaz zat. Ýurdumyzda öndürilýär şu ýag. Pirsatkaly Amerikan gowy pirsatkalar bolanýar. Düzümünü gaýtadan işlenen ýaglar ýokdur. Käbir ýagyň düzümünü atrabotka diýilýär-de bizde. Atrabotka alýarlar, şonu tärden işlep goşýarlar. Bärde oňa zat ýok, şoň üçin arkaň ulan bilýäňiz. Hiç ýagdaýda isparýany beren okýar. Ulan görüň, soň baka beren. Maşynymyzda biziň 2-4'lük. Ýöne şunyň edil şuň ýalyk 1-8'ligi bar. Biziň ýurdumyzda asnawnoy 2-4 bilen 1-8 bardyr. Ýöne käbir ýurdun bazar üçin Toyota kompaniýasy 2'lik motorum goýanlar bu Corolla. Bu maşynymyz biziň 2-4'lik motor bolan üçin 160 at güýji bar. 2-4 bilen 1-8'iň tapawuty gatulur munna. Primerna 7.8 sekundda 100'e çykýar. 100 kilometrede 8 litr ýakýar. 1-8'lik motor primerna 11 sekundda çykýar. 100 kilometrede 6 litr ýakýar. Näde sırqar öleň muny? 2-4 nähil ýörýär. Kondisioner işletmesi ýa-da çydar ýaly. 1-8'den tapawuty känmädir aýdyp berjek. İki dört dut kemrölen öküz kelledi ejidi o. Corolla'da gow motor, daýoja motor hasaplanýar. Sebäbem agram ýok da maşynyň. Şo sebäpden hem gaýa maşyn. Garankagarlyk, näme üçin garankagarlyk? Issy öýden çykarýar bolmady olanlar. Özüni 8-de 50 şu ýerekde gaty sowda aşary. 45 gradus sobuň. Yürüyüşe koca maşina. Yol tutuculuk pes, şuma izolasiya ortalık. Aňar başy gowam diýip biljekkä, aňar başy erwedem diýjekkä. Mundan has pes şuma izolasiýalar gördüm-de. Şuna çekin.
Hani ne? Nolan 60 barla aylın mınna? Nolan 60 nähil bolýar. Kansener öçürdüm oglanlar. Kansener öçürüyorum hem 2-4'lükde barlarany. Inni içinden gürküden ýöresine. Mesele yok oglanlar. Ýawan gowy ýörer o. Ýöne men kansener öçürendin. Kansener işletsen gowy bildir ýa maňa. 2-4 dolar soň. Men işledel kansenere gatygy. Ýene bir aýtmak lazım. Paragraf sizene wadyr bu maşynda. Bu maşyna ýesi gowy rasxod edipdir. Gowy. Näse ýok. 2-4'lük öküz kellänem, 2-4'lük dut kemrinem meselesi oturtdy. 3'lük dut kemri bilen şu maşyny deňeşdirip bolýar. 3'lük bilen arkaň deňeşdirip bolýar. Başda daja alaram diýen, men 2-4'lük beýle ýörer etmedim oglanlar. Ýaman gowy ýörýär o. Muň mehanikasy wapşe da ýokdur. Biz paçanyň altymyz 2-4'lük gyzyl Corolla wady şuňaly. 2-4 gyzyl Corolla öýle mehanikady. Şo wagt şolay diýipdi, lüboy 3'lük bilen ýaşdyryp bilen zat diýip. O wagt biz gatpaçany okuw gitmek hem 2011-nji ýyllarda zatda primerna 2-4'lük azdyrmyň 1-8 kän 2-4 azdyrak. Bu Corolladan garaşmadyklarym gowy ýöredi. Ana şu wagt maşyny işläp dur. 2-4 motorda käwa ses bolýar bilýäňimde hemmesi ýöne köpse ses edýär. 2-4 dut kemride da öküz kellede de. Bärde oňalyk zat ýok. Bolmasa şolur motor. 2-4'lük motor beýle ýörýän röýdem okdum. Mene de 2-4 dut kemrim ba. Probeg az maşyn 170 000 da indi. Ol maşyn üçin az da ol. Gowy ýörýär, ýöne maňalyk däl. Bu ýerle bot. Üçlüň kepin berýär şu maşyn. Üçlük ýalýar ýa. Arkaň üçlük dut kemrler bilen deňeşdirip bilýär ýöreşini. Başda almağa makmal. Corolla alsaňyz oglanlar 2-4'lük alın. 1-8'lik 2-4'e urp bolýarmy? Onu bilemok, onu ustalardan sorak görüm. Bu maşyna köpüňi sürüp göränsiňiz, ýöne köpüňiz kare şu 1-8'lik sürüp göränsiňiz. Bu 2-4'lük wapşe başga da eken oglanlar. 1-8'lik bilen hiç deňärýärler. Ýöne ýumşaklygy, ýol tutuculugy, gatylygy şol wurdat. İsa düýtgän. Biziň bazarlarymyzda Corollalaryň bahasy primerna $5500 başlaýar. $9000 çenli gidýär. Geçen gezek men sattanym 2010-njy gün $9000 satdyk da. Radnoy A 2013 S-Class dol. Bu maşynymyz biziň 2009 ýyly XRS 2-4'lük bahasy $8700. Bahasyny degen okmy? Siz kommentariýada ýazyň oglanlar. Primerna bazar baha. Kime gydykly bolsa da aşakda nomerler. Bu maşyn gydykly bolsa, başga maşyn ýa Amerikadan, Dubaydan maşyn targamaly bolsa aşakda nomerler bilen arkaň habarlaş beriň oglanlar. Maşynyň zapçaýstlary bar. Hemme zapçaýsty bar. Ustasy bar. Gowdady. Hem amatly zatlary. Ustalarym arzan oňurýar şoňa görä. Ana, şuňa abzor oglanlar. Kanalymyzda bu Corollaň ikinji abzory. Birinji abzory S-Class 2013 abzor etdim. Ýadyňyzda düşýärmi? Aşakda sylkamy goýjak, geçip onam görüň, manam görüň. Göwnüňize ýaran bolsa like goýun, kommentariýa ýazyň, dostlaryň bilen paýlaşyň, reski 100 000 ýeteliň. Kim nähil maşyna alasy ýetip ber. Her biriňe öz isleýän maşyna almak nesip etsin, iňe sağ adam janyň sağ bolsun. Dawaj.